Endi bolsa ana kağıt elbette telefonun birine cana diýen bolan ýalňyşyk biriniň söýgülisine duşýan, dogry dämi? Ola maňardan oglana alýadan "Äme o" diýip çyşy urýarlar. Tamam dawa çağır urýarlar. Dawa çağırlanyny gel ýeke-ýeke diýse-de ýokman dostlary bilen geler. Olam gapdan aňyrdaky agylaryny getirir. Mehribanlar, häzir körközjek dawa jenjelimiz razborka aýaly bilen gelipdir. Bular durmuşdan alınan wasa mehribanlar, onu bellisenen wagt garaşyp oturýarlar. Drohyman, sen näme aýalyň bilen geldin ma başa? O aýalym bilen geldim o. Bilem agyny etdik-de ýolury bolmadan. Ey bolýatdyň nomen. Drawilki sen men dinle. Birinci bu dağa men dinlediydi. Şoň üçin ben ilki bilen şunu dinledim. Sonra da sen aýdың da sen dinlemelim, dinlemän. Öýüni gowjy bilen teräp sen men dinledik. Ikinji aýtdyň. Bolýa, edelim biraz köşüş. Wagt köşüş, ýa-ni ýetim köşüşen. Ýöne tengden çinäler, tengden çin köşüşen. Aýalyňy ýygnasana. Vay, dur. Ýygna diýer ýa sen men näme köçede gördüm he? Ya men sana ýorgan düşük men ýygnar ýaly. Ýygnasana. Sen düýün kedişiň näde dogry bilýärmi? Vay, dogry näde dogrydyň biler ýa sen näme palçymy he? Palçymy sen? Edelim köşüş öldüm. Wagtdan edelim men köşeşen diýene. Ýöne bara. Sen aýdың çinel. Sen aýdың çin köşeşen he? Aýalyňy saklasana. Hudaýa şükür. Şontudan şu men taklaýada. Onuň bilen men taklar ýaly. Men taktym sana he? Taksym taklar ýaly. Ve, saklasana. Sen düýün kedişiň bolýarmy? Vay! Bolmana näme he? Bolursaňa bolar, bolurmasaňa bolmaz. Men kiçäldin bolurdy. Aýyrlay demek dogun. He? Doğun diýip sen näme bilen dogan okaşdyňmy? Dogan okaşdyňmy men bilen aýtkany? Ýar bir skalle. Hey, durany! Bir çykyp diýýän ýa boksdamy sen? Hani boksdamy sen? Onuň diýjän böwre çynýan hani? Hoppa, taýýar bol düňküde öwrüçü. Böyle ýerler gelir. Sen hele ulmay. Näme dedim? Edelim dursana. Lal bol. Näme? Erkek bol aýagym. Hudaýa şükür. Ondan şu erkek de, ondan nähili erkek. Gör bilmedin, göz çykyn, göz çykyn. Aýyrlay demek gellece. Hey, geleceğim olan adam ağam üstüne yansın dıdayan. Bir de dıdat korkun aşmada ağam üstüne. İdare etti dıdat. O maňa agy däl o. Çiğişmesene bolýamy? Sen boş bakla aşko. Ne bina yitemem doymayan adro. Paşırdamasana. Paşırdana hey, paşırdana var. Droş paşırda yanır he. Ya diye çalı. Düýün telefonu tırnaşyň ýatyry kalasan hey. Tırlanı traktör tırıyan. Men kiçe ota gurlayan. Gaýan bolsa, düýün telefonu gurlaşýalyk gurlasın. Gurlayan. Onu da nähili gurlar. He? Dur. Diýjem haýy telefonu gurladın ki. Edelim düğün olsun ya kamal kayıt dedin ha ikinciden eline canatımın. Şudalı daro. O sen diýip çyrryň näme bolýar? Bibi zırryk däl o, ellece bibi tultuluk. Bibi tuttum. O değişen, halaşan aman ciddi Awa aman ciddim el. Onda vara, men sana 2 hepde wagt berýär. O näme üçin? Öýlen, öýlenenden soň 2 gel çykar. Ýetim can.